Meclise Евразия Patent Qurumasynyň ýolbaşçysy, bu edaranyň bir näçe müdirlikleriniň we bölümleriniň ýolbaşçylary we hünärmenleri, şeýle-de Türkmenistanyň, Belarus, Gazagystan, Gyrgyz, Täjikistan respublikasynyň sany ulgam arkaly, Azerbaýjan we Ermenistan respublikasynyň, şeýle-de Russiýa Federasiýasynyň ugurdaş edaralarynyň hemde intellektual eýetçilik boýunça edaralarynyň ýolbaşçylary we işgärler gatnaşdylar. Евразия Patent Qurumasy bu Евразия Patent ulgamynyň işlemegi, oýlap tapyşlar we senagat nusgalary, Евразия patentleriniň berilmegi bilen baglanyşykly degişli meseleleri ýerine ýetirmek üçin döredilen halkara hökümetara gurumadyr. Ole Евразия Patent Konvensiýasy tarapyndan tasdiklanýarly we 8 sany agza döwletlerden, ýagny Azerbaýjandan, Ermenistandan, Belarus Respublikasyndan, Gazagystandan, Gyrgyzstandan, Russiýadan, Täjikstandan we Türkmenistandan ibaratdyr. Türkmenistan Евразия Patent Qurumasynyň işçän gatnaşyjylarynyň biridir we bu gurumanyň esasy resminamasyna Евразия Patent Konvensiýasyna goşulan ilkinji döwletdir. Şeýle-de Türkmenistan Евразия Patent Qurumasynyň intellektual eýetçiliginiň senagat nusgalarynyň halkara hasabanyşy barada, Gaga şertnamasynyň Ženewa aktyna, senagat nusgalary barada Riyad baradaky şertnamasyna, Patent kanuny şertnamasyna goşulmagy baradaky teklipleri seredildi. Mundan başga da meclisiň dowamyny Евразия Patent Konvensiýasyna laýyklykda patent düzgünnamalaryna üýtgetmeler we goşmaçylar gelmek baradaky çykyşlar dinlenildi.